Hususy kärhananyň öňçülük buğdagy kämil daşary ýurt tehnologiýaly enjanlar bilen üpşin edilip, bu ýerde ýokary hilli haritleri öňdürmek işleri ýoly goýulypdyr. Kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylýan enjanlarda ýerli hunärmenleriň tagallasy bilen dürli görnüşli süýüşleri ýasamakda zerur bolan demir bölekleriniň bir näçe görnüşleri taýýarlanýar. Bu kärhana süýüşleri ýasamakda gerek bolan demir, metal lentalar we beýleki çygmar serişler bilen ýeterlik üpşin edilen demir metal böleklerini dürli ölçüde kesmek, olardan şekil yasamak, kevşirlemek ýaly çylşyrylmy işleri tejribeli hunärmenler tarapyndan ussatlyk bilen ýerine ýetirilýär. Önümçülüğün enjanlar toplum arkaly ýygnanlyp, taýýar görnüşe getirilýän dürli ölçüli ýağ we howa süýüşlerine renkler berip, Türkmenistany önürlü diýen belgiler goýulyp, olar ýörüýte gaplara gaplanýar. Dünýä ünlülerine laýyk gelýän bu ýağ, ýangyç howa we sowadyjy süýüşleri ýurdumyzyň ulug ow hojalyk we guruşyk budaklary üçin iň zerur we amatly haritler hasaplanýar. Ýokary hilli ýağ we howa süýüşleri ýeňil, ýük awtolawlarynyň ow hojalyk we guruşyk tehnikalarynyň ýağlaryny çalşmakda giňden ulanyp, olaryň faz we bökdünsiz işlemegini gazanýar. Bu önümler ow hojalyk budagyna degişli idare kärhanalaryň şeýle-de hususy kärhanalaryň sargytlary esasyna taýýarlanýar. Häzirki wagtda bu önümçülük ulgamyny şular ýaly ýokary hilli süýüşleriň her aýda uly tapgyrlar önürýär. Işur telekeçler öz önürýän önümlerini hil gözewçiliginden geçirmek bilen olary ýurdumyzyň içerki bazarlaryna, hususy kärhanalaryň ýörüti dukanlaryna hemde ýağ çarşanýan nokatlary ugradýarlar. Hormatly prezidentimiziň telekeçler berýän kömek dur golluglaryny ruhlanyp işleýän işgurlar öz önürýän ýokary hilli haritlarynyň görnüşlerini geljekde artdyrmak maksat edilýärler. Pähim paýgas ummanyň magtymly Praga ýeriniň her bir iş günni ýokary iş netijeleri bilen jemleýän işgur telekeçler Türkmenistanyň halk maslahatynyň kararlardyr çözüklerini ruhlanyp, hususy ulgamy ornuny bogdanyrmak barada edýän aradalar üçin hormatly prezidentimiz arkadaşly Gahrman Serdarymyza hemde Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.